Sultan Raev. Miste gülün açkanda. Angeme. Çıgarmanı okugan, ündöştürgön Ernest Kıyaz. Güldür kuradı. Tögüldü, kuladı urugu, göz jaşı sыңarı. Bu kimden ırı bilesin bi? Dedi kız, şankete tunuk gülüp. Kızdın yüzüne jaraşkan kıska gülküde önü boynu sululuğu jattı. Bu Basyonun ırı, Japon akını, dedi kız. Jigit kızdan gözün albay demin içine juttu. Ünsüz karakter kadaldı. Yıldızlar alakanga koyulup bulutlar arar jerde tıtmalanıp turu. Ay urugu asmanga ilinip, ordunan jılbay munarlu. Ülbürök nur mistelü töşkö süttөй tögüldü. Eko bar jazdın algaçkı gündöründe uşu mistelü adırga geler ele. Ahırkı jolu da aylı tünde kız bir yerge urdanıp kelgen. Kız lam debedi. Jigit da sözde emneden başların bilbey ekancı. Eko bir topko tunjuradı. Göz garaştar gana tüpkürde buyukkan sözde aytalbay karekke bekindi. Uzargan öň jyňsyzdykdy kız buzdu. Men gelin atga kondup, dedi kız. Gözlerin jerden tike albay. Kızdın bu sözün gana kütüp turgan ay tutulgan bulutga boyun taştadı. O bodo muňayım ay. Ne jymyň ne jalt etkeni bilinbey, yıldızlar taruday çaçılıp jattı. Bu yerden oynok jeyli gana, tün erkesinde kızdın önü boyuna jaraşkan ak göynөгünün etegin jelpip ketet. Jigit birdemke aytmak tarizde umsundu. Anın için örtöp jatkan oy sanası gökürögüne batpay turdu. Kız, keregi jok degendey işarat berdi. Bulsam söz eröndöy tuyuldu ele. Kıçalat bolbo, dedi kız öňündögi otu muzdap salkın üň gatdy. Hal kızdyk namysyma garabady. Keçir. Jigit kıska unçukdy. Men keregi jok, aktan onun, dedi kız. Şondo da aylı tünele. Ekö birbirine gınalıp, mistenin butagında çırmalyşyp, aylı tün lazatında kalgan. Gümüş tabagay jumşak jarıgı eň obolu kızdın tumsak baltırın süttөй nuru menen öptü. Jel kızdın apakay göynөгüne erkeledi. Buralgan taram çaçı tün sululuguna juuldu. Kızdın betindegi eki çunkurça jigittin süýüsüne çankap turganday adamdy kumardan ışkısın arbady. Urutunan biliner bilinbeksen jılmaygan sayın kız jamalı açılıp ülbürök sezim jelekçelerine miste jıtın. Miste puştu tüsün seýip ötkönдөй boldu. Şunday tünde kanday adam bu keremetke azgırlıp ketpey, juurulup ketpey, anın sırdı jırgalına siňip ketpey, nes bolup, delbe bolup, tün gasetine bütkön boyun erksizden aldırbay, kantip tınç tursun. Bir görgön tuş suyaktı, tügöngür turmuştun azgırıgı, ekönü, kızdı, jigitdi, arzu kumarına mas kılıp, belgisiz azgırıkka süýrep ketken. Ekö birinci jolu uşul misteli adırda koşulgan. Anda da miste gülün açkan gezele. Erten şarga çygabız. Emi jolugabızby, jolukbayızby, bir Hudaý bilet, dep kızdın gabagy sustaydı. Kız tünkü asmanga oýlu tigildi. Kuştun kanatınday serpilgen kaş aldında gözü jalyldap janıp, içinde demikken bir güç tuşalat. Yıldız uçtu, dedi kız balbıl gözün jandırıp. Jigit asmandan ödülü uçkan yıldızdı gördü. Anı jamandıkka bolgoy albadı. İğnede yıldız asmandan sınıp düşüp, çeksiz meykindike sayıldı. Ottu yıldız, dedi jigit içinen gaýryp. Jigit kızdın yüzüne süýöýün degende, artka biraz getençikdey tek gana göňüli suzun çukdy kız. Kız oşo akırkı günü kayıp kulağına şıbırap ketkendey sırdığı bir söz aytkan. Miste gülü nege puştu? Dep jigitten suragan. Bul suronu ömürü oýlanbogan jigit ahyryn gana jelkesin guşurup жооп tapa albay arbaldy. Puştu tüs, armandy süýünün tüsü, dedi kız
tereň ulutunup. Harmandynda tüsü bolou degen jigit. Mistenin gülü puştu. Perişte tüs. Kız gebin andan arulady. Perişte menin göynögüm hiçbir tüske okşobogon puştu bolsun. Bu tüstü bir gana miste gülüne gana ıra görüm dep. Bu adırdağı mistenin gülün puştu boyokko boyogon deşet. Miste jannattın jemişi. Anın gülüne düýnede jok tüs bergem degenimiş perişte. Bu gepte bekerden aytılbagan çıgar dep gerilgen içke kaşlarını sermep mistenin uçunday kökürügü menen jigitke ıktagan kız. Kız oşo akırkı tünü misteli adırdağı joluguşudan soň şaharga ketken. Kız şaharda okuyt ele. Akırkı kursta. Jigit okusun bütüp kelip jalgyz orukçan apasyny garap alys ket albay ayılga gelgen. Özüne laýyklуу iş tabu kıyın bolsa da kıyla jürüp kaldı. Ekönün şahardağı çoğu jürgen gündörü Alida esinde. Üýlenişmek bolup baş koşordu, ekönü baylagan bakyt jibi gütüsüz jerden üzüldü. Kızdy uşu ayıldyk ele kızdan biraz ulurak, şaharda okat tirçiligi var, köpden beri üýlenbey jürgen neme ala gaçyp, argasydan bul ekönün kıyaldary kırkılgan. Jaşı da bir topka barıp kalgan neme kızdy jaktyryp, güçkö salyp törgö girgizgen. Kız jalgyz orukçal enesiniň gaşyndan get albay, ayılda jürgen jigitine de gabar bergen. Ho buga goýboý. Kızdın atenesi de aylası jok makul olup, momun nemeler tek oturup berdi. Jigittin şaharga jönörünü up kalgan kızdın jakındary. Masele wagt çeçilgen, jaňy üý bile turmuşuna bülük salba dep eskertip ketken. Jigit eçe gurday kızga telefon çalıp, andan çynyn tögünün bileyin degen. Telefondun uzun ününden başka jogap bolbody. Kız şaharga ketkenden көп ötpey, jigittin apasyn ajaly akyrı adyp tındy. Kız ekö görgön oşobu ottu jyldız görse apasynyk eken. Aradan kabat jyldar ötdü. Kız şaharga ketkenden beri jigit anın jaşosun suragandan da tartındı. Gökürөгünde miste danegindey buk uyup jürdü. Bir günü gütbögen jerden kız telefon çaldı. Çaldı da kıska söz aytdı. Biz ayılga baratabız. Bayağı misteli o adırda jolugaly. Misteler gülün açıp kalsa gerek degen. Al kızdın ünün uğarı menen karbalastap jow aytgıça kız telefonunu öçürdü. Jigit kayra çaldı. Kız albadı. Көп ötpey kızdın telefonundan gabar geldi. Biz ayıldabız. Erteň şaşkede misteli bakta jolugaly dep jylmaygan süreti var belgini jüberipdir. Jigit bul günü uktaba çykdy. Taňdyn atmaýy da uzaka sozuldu. Jigit şaşkede misteli bakka geldi. Gün çayıtday çasırap, tabı jarılıp misteli adırdın jeti çak düştü bu öýüzde elip algan. Mistenin gülü düýnedegi eň koz, tüsü puştu, gülgün kızıl, jeti nazik, ne bir mayın, ülbürök gül kaňyl jarıp, hiç bir jytka okşoýdy. Bu mistelerden bu yerge jerbetin berbey, adır budurdun barın eğilip alganın, anı bu jerge kim tigip kim sayıp ketken da hiç kim bilbeyt. Atam zamandan beri mistenin aňyz gebi var. İlgeri kaçandır bir mezgilde bu tarapka Persuada geri gelgen deşet. Kurjuntulu mistenin artyny uzak jol jürüp, uşul adırlarda tayanıp bir gün tünep kalat. Joldan gatu çarçagan sodager göşülgen uykuğa girip gorgoşunda uyup ketet. Tüm boyu bu adır gelemişi sodagerdin kurjundaryny teşip misteni birden taşıp jerden aldyna göme beret. Taň atyp supa salganda bayağı sodager uykudan göşülüp tursa, kurjun misteden hiç baleket jok. Kardangan sodager tünü boyu jerden aldyna miste katkan gelemişti garmap, iýnine neşteke kuru dese, mistenin bir daneginde tappaýt. Ahyrı anı öldürüp tınat. Miste giyinki jazaldy menen bu adırlardan boy götürüp çıgat. Oşondan uşul günge bu adır misteli aymak aylangan degen aňyz bar elde. Mistenin puştu güldörün eşbir boyok dana beri albasa gerek. Bu güldördün ömrü kıska, bolgonu 2 gün gana turat. Asmanda gaýky uçup, obodo kuwalaşa şapar salgan kanatlılarda misteli adırdın üstünden getpeyt. Tabiat janga girgendey, kudum uğu suyudan jaralgan sululuk bu çölkömgö jüzün iýgen. Miste erte gül açat. Bu yer ıldydan garasaň timele jannat bagynday, görküne toýboy ketesiň.
Beş badam adırların tile jarıp agıp jatkan Kara Ünkür sayındagy asma köprüden ötüp jalgyz ayak jol Miste Tokoyga alıp gelet. Kız uşu jalgyz ayak jol menen Misteli adyrga gelatdy. Uzak jol gezgen gerbendey gelgin kuşlar katarıda tag uşu Misteli adyrdan uçup ötet. Misteli adyrdyň etegindegi jalgyz ayak joldan appak göynekçen kız göründü. Göynöge jeňil şamalga jelbirep, kızdyň sınına gelişim bürüp timeli jomokdoguday peri ana gara geletganday sezildi. Boyu müçösüne gup jaraşkan appak göynögü kudum o bayağı jyly jigit eke jolukkan gezdegi göynökde eske saldy. Bu görünüş aga aradan bir top tötö jyldar ötse da, oşu tattуу gündür gaýradan gaýrylyp gelgendey täsir etdi. Kız jalgyz ayak jol menen ayar basyp, gede bir saamga toktoluk alıp, ajaýyp düýnöge, misteri çölkümge suktana garayt. Anın bu suktanusunda çek jok. Şahardan tajap, ajaýyp jergi bolgon sagynıçy, kusasy, çaňkoosy sezilgendey tuyuldu. Kız ulam toktoy galyp, jigitge kol bulgalap jakynday berdi. Moýnundagy orolgan bir buram puştu tüs jeňil jolugy kuştun iki kanatynday serpilip, kızdyň içki gyýalyn sırtka çygaryp, jelge ırgalyp gözgö süýkün tartylar. Eki gaýradan Misteli adyrda jolukdy. Kızdyň awalky uýandygy, tartynyç sezimi, nazik, sypaýy manaýy şarda galganday, al başgaça bir syň gütüp, jüdünde açykdyk baýkaldy. Aradan bir gıla mezgil ötse da kız kudum bayagınday tatına, üzülbegen güldöy, kız çırayı jigitdi sürdöntdü. Eki bet maňday geldi. Kız adatınça jalt güldü. Betindegi eki çuңkurça düýnönün çırayın kalbasım urutuna tartıp alganday. Sululuk gözünde uyulgudu. Kızdyň jylmaýgan erinderi jigittin erinine ganda jabышkanyn alda sezbey kaldı. Kız bekem kusaly guçaktady. Jön emes, köpden beri jogotup jübergen jigittin jytyn iskep, kumarluu jyttady. Jigit kızdyň da jytyn unutup baratgan eken. Azyr kudum mistegülünдөй burr etdi. Kız jigit kuçagынан çykyp, gözlerin balbyldatyp, "Sagyndyňby?" dedi. "Sagындym," dedi jigit. "Men da," dedi kız. Karakter gadaldy. "Bu göýnegim esiňdebi?" dedi kız. "Men oşol göýnegimdi kiyip geldim. Men oşol göýnegimdi giyip geldim sağa. Bul göýnek daýyma esime eközden birinci günde eske salat." Kız jaloruy garady. Jigit esimde degendey baş ikedi. Kız gaýradan jigittin moýnuna asyldy. Kusalyw süýdü. Jigit kızga eba kamdap koygon bir uç miste gülüm berdi. "Nege üzdüň?" Kızdyň yüzü kapaly sumsaýdy. "Baykuş perişte tüs. Miste gülüm menin," dedi. Kız miste gülüne ayaly garap. "Uwalgo?" Kız güldü jerge koydu da jigitdi özüne bekem tartdy. Jigittin göýneginiň topçusun jogortan ıldy çeçe başlady. Çeçken sayın görüngen jigittin töşün gusaly öp, erkekdi guçagına emire tartıp, çaştary aýdalysına düşdü. Eki koyu güldüge miste daragynyň aldyna jygyldy. Aýlana memirep, uluu tynçlykdyň goýnuna girip ketkendey, bul eköne dünýe toktady. Eki başga tarapga aňtarylyp, demikken demlerin basalbay miste daragynyň aldynda jatdy. Miste gülünün jyty geldi. Gözgö puştu kızgıltım tüs butaktar urundu. Ülbürök kızgındyl tüs, güldün jelekçileri çakçaya açılgan çak. Alar oşol darag arasынан çayıtday açılgan asmandy garap jatdy. Gögirim asman çaňkayat. Bu beş badamdın çırayı emele göz jarganday boldu alarga. Uşul abat düýne çok ortasında eköyle jatkanday degdetdi bulardı. Lazat ekönün ışkı otuna guýkalady. Aru gedin eňsetken gusalykda uşu adyr bular menen adyr tolu örtdöndü. Göýden jarıp çykkan sezim otuna ekö birdey jalbyrtady. Kız belgisiz bir akındyň ıryn bugu içinde tunup jatgan üm menen şıbırap aýtdy. "Çolugunun artynda aýrylyw bar. Süýgenden de bir gezde göňül galat. Antdaşasyň jaşoody birge bizdep, alda göçöt, bir gana ömür galat." Bir saamga termeldi da, "Bu jaşoody baktysyz bolup ötü, kanday kıyın," dedi kız. "Birok bar ele bakyt üçin törele berbeýt.
Kızdın ayman yüzün kusa araladı. Çak düş. Bu yerden şamalın gara, kayra türülgündey olasın, dedi kız. Kız öýde tura galyp kulaçyn geňiri jaýyp, göküreki sygys düýneni guçagyna bekem gysçuday yüzünden otu jandy. Kolundagy puştu tüs moýunjolugy jumşak şamalga jelbiredi. Jigit kızga ulutundu. İçinde kaynagan sözdü sırtka çıkara albay kıynaldı. Keçir. Keçir meni. Sen baktırsız bolsoň, men özümdi gün ölüdöy sezep, dedi jigit. Bakıtty negisi jok. Ömür menen ölüm gana egizdey tuyulatmaga, dedi kız. Kız ülbürek jolugun biýik götörüp, şamalga jelpildetip, kıyaldın tatlı urgagına tula boyu batıp ketkendey, misteli wadırdın awasынан gere-gere jutup, jaşogo bakytka toy bogondoy suktanyp turdu. Eki başka düýne, eki başka aral ekenin kız da, jigit da azyr sezip turganday tuyuldu. Adam bu jarga bakyt üçin emes, ömür üçin jaralganday, süýüsüz ömür çeksizlikde kanatsyz uçkanga tete. Bir malda kızdın kolundagy moýunjolugy kolunan te oboga garay uçup ketdi. Jolugy kudum jomokdogy kuşday abaga götürilip, birde ıldy, birde jogoru oğuljuy, oýnok jelden jan şerik erkesinde alystap baratdy. Kızdın aruu gıyalı, tabiatı anın delebesinde günü bugünküдөй aýyrgys, ar bir gymylynan, taňyr gosunan, elep jelep abaldynan albyrty jandy. Kız mistenin bir baş gülünü aldı da, ana aýlanta taňyr kaýgarady. Karaç, miste kanday koz gül açat, dedi kız. Al murdagdan da jigitke gıyalı keç albeyim göründü. Güldü süýe garap, bu sululukka yüzü jaýnady. Kayra miste, bolgony eki gün gana güldep anan gülün töget. Mistenin jerge tögülgen güldörün gördüň bile? Kız gayradan tunuk garegen jigitke takady. Jigit miste gülün jerde tögülüp jatkanyny gördübüje görgön emespi, taptakyr esse alba goýdy. Jok, dedi jigit. Men de görgön emesmin. Miste gülü hiç kaçan darag aldyna çaçylbayt. Anın jelekçeleri jerge düşpüy, çeksizlikke siňip ketet. Perişteler yaşagan meýkindike uçup jönöýt. Oşonon ulam perişte gül dep atalyp kalgan. Kızdın süýküm gözlörün girgilt basıp, yüzündögi janıp turgan jarykta bargan sayın özgörüle başlaganday manay galtyrat. Puştu gül, armandy süýünün gülü. Bir baş gülde üç gana ülbürek jelekçe. Biröýsü arzunun, ekinçisi kıskanıştın, üçüncüsü ökünüştün. Üç jelekçe bir zamatda göýülüp meýkindike siňip ketet. Jigit kızdı göküregine beken bastı. Kızdın ıssyk eýrinderinden süýdü. Jigitdi kan tamyryna dere girip algan bul tüşnüksüz sezimi jana rottoy atyla albay bulugup ketdi. Kızdın çaşynan süýüp, neçen jyldar boyu kaňyljарын çaňgatyp gelgen jytdy, aymay öpdü. Sen emne üçin? Dep kız jigittiň guçagyndan surulup çykdy da, sen emne üçin baktulusuňmy dep maga sura berbediň? Jigitdi demite garady. Samga tunup anan unçukdy. Bir albaysyň, bilem. Aga güçüň da jetpeyt, dedi kız. Jigit bul surany kızga bere almak emes. Bu yerge seni menen jolukkan emes. Bakytdym bir üzümün sezeýin dep gelgem. Kız sözün jardyrmaksyz galtyrdy. Bilesiňbi, dedi kız. Süýbegen adamga muzdagan jürek, jylybagan sezim gana meni uşul jerge. Ekebüzdün misteli bak kalıp geldi. Kız mistenin güldörün göküregine bekem kısıp, adamdık saganyçyn jigittiň gözünden izledi. Negedir anın gözü ensiregen boşlukka tolup ketkendey sezildi. Anın gözünden kakşygan çöldü gördü. Obo typ-tınç, asman tunuk, gün da erip turdu. Miste jyty örön aralap, puştu gözgüldör düýneni tiktep turganday. Men de bul jaşoga könüp baratam, dedi kız. Seni unutgum gelet. Tuğra düşün. Jigit bul sözdün kaçandır bir wagtda aytylарын gütkön. Bul söz kaçandır bir wagtda aytylusu gerekele. Bolgondo da uşul miste güldögen malda. Kızdın oboda galkyp uçup jürgen jeňil jolugy bargan sayın bul tuştan alystap baratdy.
Kız katуу çoçudu. Öňü zamatda kumsara düştü. Güýösü bet maňdaýdagy mistelүү darag artyndan göründü. Jolugy uçgan onogu tarapdan. Düýne tık toktody aga. Seyleyip gatyp kaldy. Jigit da gördü. Üç uktasa guural düşünde jok. Güýösü gaýdan jaýdan çıga galgany jüregine opkol juttu. Kızdyň güýösü olburlu, uzun boylu, çymyr deneli ele. Kız güýösünden ne dep aýtat, ne dep aktanat. Kızdyň golundan uçup çykkan puştu jolugy adyr aralap, jel aýdagan jaka uçup baratdy. Güýö bu ekönün ewakky mamlesin bilse de, tişine tişin gatyp, açusun garmap kelgen. Bul saam jaryldy. Erkek bolsoň çık aldyma. Je sen je men bu ýerde galabys. Kanyňdy içmesem menin denem suwayt. Çık beri dedi. Kızganyç açusu gözüne çykkan çymyr deneli güýö. Anyň gözünde kar zary gaýnap durdy. Eştekeden ары tartpay jüdüne zil tarkady. Karra oğuzuna kan tolgur çık. Jigitke garay atyryldy güýö. Kolunda şamşarda jalmaňdagan bıçak. Bıçaktın mezi güngö çagıldı. Güýö jini gaýnap eştekeden ары tartpay turdu. Kız aldynan çıkıp gözünden çarçymyn uçkan güýösüniň jolun turady. Tur ары dep aldynan çykkan kızga bakyrdy. Kız güýösüne bet maňdaýga adam taşlady. Jolumdy turbaý ары tur. Seni da muzdap salam dep ağzı su ay çapçıp gökürege örtlenip turgan güýösüniň gözünde eşteke görünbey turdu. Jigittiň kanyna suwsap, golundagy şamşarday bolgon bıçak menen basyp algysy geldi. Erkekden denesi güýüp yzaga guýkalanyp, bu düýnege batpay ketdi. Bargan sayın bıçak uçuna jakyn gelgen aýaly "Meni öldür, andan soň başymda attap öt" degende gözleri menen güýösüň garap durdy. Joň garabay gözü menen teşe garady. Bıçaktın bizi jalmaňdap, timele denege bırç girip geçjüdöý göründü. Ekönün ömrü uşu bıçak uçunda turdu. Aldığı erkektin golundagy bıçagy taşty da teşip geçjüdöý sürü berdi. Erkektin kan tamyrlary çasırap, kol garusu gatuu çyňaldy. Kız erkeke betme bet geldi. Gözlerin birbirinden albay turdu. Aleki irmemde güýösü aýalynyň kak köküregine, ak göýnügünden baş bagyp, biliner bilinmekden görünüp turgan töşünün ortasına bıçakты sayıp jübergenden da ары tartpay turdu. Kaç yolumdan! Erkek dişlerin gıçıratıp gezendi. Kız dağı bet maňdaý jyldy. Erkektin kolu bir silkinsele kızdın töşüne sayılmak. Kız erkeke garap korkonu bildirbey, bayağı yüzünü betindeki eki çunkurçasına jaraşkan, biliner bilinbey uğurtnan jüýösüz jylmaydı. Al öz ölümü gözüne görünüp tursa da, ağa akırın gülümsürüp bet maňdaý jakyndagandan jakyndap baratdy. Kızdın yüzü erkektin türün alsyratdy. Erkektin demi tüksüyüp denesi menen goşo zar çaşdy. Anyň gözüne çagılgan sayıldı. Erkektin dene boyu çyyraldy. Uşul irmemde gözünden çark aýlanyp elester uçtu. Güýösü ak göýnekçön aýalyn bir neçe yıl boyu birge yaşap baktılı bu, baktısız bu yaşosunu ötkörüp gelgen bu karajandyň gözünen, jüdünen buga şeýin takır bağamda bagan, takır tuybagan, aga kupya tawuşmak bolup gelgen tüşünüksüz jandyrmagy jok sırdana bir tuyumdy tuyup durdu. Hal emne, al güçbü, al mistenin büçür baştan jarylgan güldün puştu jelekçelerbi. Aga takır, tögele akyly jetpey turdu. Denesini bilip algan açuu şaýtan ağa, "Mınday aýaldyn saga emne geregi bar? Bıçaňdy töş köküregine matyryp al" degendey azgyryp durdu. Gözüne argaýsy eles uçup, azyr ele anyň golundan gele galçynyň bary tizbekdeşip ötüp jatdy. Bıçagy aýalynyň kakkana eki töşünün ortasyna sayıldy. Al denege mıtkyp algan jerinden kan atılıp, koldoru kanga boýaldy. Erkek orundan çaýkaldy. Gözünden düýne aňtarlyp asman jerge düştü. Gün gareginen çygyp, aday döle düşkön jer çaypalyp, kolunun uçunan kızıl goçkul kan agyldy. Kızdın adam jaňyrtyp eşkirgen үнүн ukdu. Anın denesinden atılgan kan miste taragının butaklarına, puştu güldürge şaşıradı. Bu eles erkekti çoçuttu. Jok, men mındayga bara albaym. Erkektin içki үнü uşintip jaňyrdy. Kız erkektin kolundagy bıçakka eki karıştay kaldı. Aralık tarıdı.
Kızdın gözünen süybese da süýüsüne kor bolgon baktysızdygyn, argasızdyk armany bolgon tagdyryn, bu jaşoda bir bolsa da ayak uçu birikmegen eki uyulday jaşosu, goňultak sezimi kızdın gözünen okuldy. Kız oşondan görü ölümge dele kaýyl bolup durdy. Birok ölümdün da barky maňyzy bar. Al şu gezge deri kızdın sezimini düşüne albay, urgaçynyň göňülini bağlay albay, düýnösüni düşüne albay, artynda turgan eski süýüsüni esinen çıgaruga türtkü berip, anın barkyna jetpey gelgen jigit üçin adyr güýösüniň golundan ölüm tabaryna da kaýlyly. Jaşonyň maňyzy bejaý ölüm demes, birok bu samal güýösüniň golu kanга juulbasyn dep gana jan gakşap, terisinin aldynda güýüp durdy. Erkekden jüni boşady. Karuly goldoru aldan taýdy. Bıçağı da çıňalgan goldorundan üzülüp düşýüдөй bolup, uçu jer garady. Emeli anı dene boyun dirkiretken oy beýlep turgan. Kızdy, anın artynda turgan jigitdi bıçaktap, anan özünün kak jürek tuşuna kandy bıçakty matyrıp algany turgan. Uşul oy anı baskan. Andan başka güküm oy meýesine ileşpey turgan. Güýösüne uturlay baskan kızdın apaka eki töşünün ortasına bıçakty mizi sayıldı. Kızdın göz aldından gün çıktı, asman çıktı. Özü jakşı görgen düýneniň bütkül miste daragy aga göçküдөй gulap, puştu güldün alam ankytgan jyty geldi. Orundan seňselip, ak göýnegi kanga boýalyp, miste daragynyň butaklaryn guçaktap, gündün ottu tawyna nar alalbay denesi muzdap baratdy. Eki butunun aly getdi. Üstünde asman, aldynda jer jatdy. Kız düpügen eski daraktın tamyrına barıp jygyldy. Ali iştekeni kuğu düýneniň önünde jytynda sezbey kaldı. Göz maýy öçüp baratyp, teý asmanda uçup baratkan puştu jolugun, puştu gül açkan misteni gördü da, gün batıp ketken garangılıkka girip baratdy. Kolu kanga boýalgan erkek ızaga güýüp, but aldından zary gaýnap, teý asmanga garay açuu aýkyrdy. Bu aýkyrykda tüňülgen jaşonyň tüpkü tamyry açuunun özögi buýukdy. Armandy jaşonyň janary tosu göküreginiň atyryldy. Anyň jinikken gıýkyrygy çeksizlikdiň goýundan siňip baratdy. Adyrdy, talany, tonu, sayabandy mekindikde aşyp. Erkek eki ölüg ortasynda golundan kan agyp durdy. Jerde buur alyp, miste daragyn akyrky demi menen guçaktap, asman garay jygylgan kız jatdy. Anın jonsanına deri götürülgen göýnegi, jumur butlarynyň sululugy, butakka jaýylgan kara çaçy, jumurtkaday bolgon жүzüne kany tarap, jany çyksa da aýman жүzünden çıraý öçpegen kız jatdy. Erkektin dene boyu titirep, goluna jelimde jabышkan bıçaktan dalyada kan tamyp turdy. Perişte tüs darak tamyrdan surulup çıga albay, mer tabı syzdap turdy. Erkektin dene tamyrlary çıňalyp, but aldынан jer jarılıp asman jerge düşüp, çagılgan ogunday tezdikde özüne özü eye bola albay turdy. Al jerge dene boyu sozulup, oluň çaçy жүzün jap, möltür sululugy menen uykunun tüpsüz tereňine getken jan birgesinin jatgan jerge çögelöy oturdy. Kızdın gelbetine kup jaraşkan ak göýnegi kızıl goçkul kanга boýaldy. Erkek golundagy bıçakty jerge sayıp, ayal denesin goluna aldı. Ne azap salganyna akyly jetpey, göküreginen şüýg etdi. Bütken boyu miň jerinden sögülüp, karangy jarık bölünüp durdy. Al ayaldın jansız jasatyn guçagyna bekem kysdy. Kantalagan ayaldın denesinden özüne tanış, özüne jakyn, özüne singen jytdy izledi. Erkek oşo jytdy sez albady. Jüregi düküldep, japan sezim any beýlep durdy. Kabak kaçty juumgança, jagынан tügü çıkıp şamşar mezindey meýsine sayılgan bu şumduk zarın çaçkan abaldan kutkara albady. Erkek ayaldın denesin bekem kysdy. Gözünen tuzlu jaş akdy. Erkek adırlarga, talalarga, toğlurga, oýduňdarga, çeksiz, tüpsüz, jumuru adamga getkisi geldi. 18.000 alamda jaňyrtyp aýkyrdy. Bu üňge jogap bolbady. Koldoru ganga juulgan, erkek tamyryn sızdatyp eeg-eegine tibi kaltyrady. Al büt denesine ötdi. Ayaldın başyny öýdürek götürüp, eki golun göküregine goýup, içinen küngürendi. Asmanga garady.
Göktü tunuk meykindik çalkıp jattı. Erkek güç menen bıçaktın uçun jürögüne matırıp aldı. Denesi kanjaladı. Erkek ahırkı güçün jynadı. Jerde sunalıp jatkan ayalın bekem guçaktap janına kısты. Bir topko jany çıkpay kıynalsa da, jubayın ömür boyu guçaktap gelgen avalda denesine kıskan boydan can berdi. Erkek ayaldın janında başkattı. Mistegül dögen malda, bul çürkümde 3 adamdın canı jattı. Kız, jigit, erkek. Erkek kalçıldap, mayda kaltırak baskan denesin gana emes, önü boyunda sapırılıp jatkan uygu tuygu borondu da toktotup kalbuga güç jynadı. Jok, mınday bolboyt. Bul menin golman gelbeyt. Gözüne tartılgan elester, kara tumanday bet mangdaydan ala çakmaga atıp, gaysı bir jaman düştü jogoldu. Meýesine çakılgan ogunday sayılgan bu alamat kayçı menen kırkkanday üzüldü. Bu iretsiz meýesini eýlegen, buçak mezindegi elester ele. Al betine muzdak su sepkende dirt etip özüne geldi. Kariyet, bu tek kana gözünden uçkan uygu tuygu elester ele. Erkek kolundagy şamşarday bolgan bıçakты te gözden daldı o tarapka ırgıttı da, bir samga butuna çeyin tarkap ketken açusun jyğanga küç jynadı. Jürök titretken ümmenen, ızası tüpkürüne düşüp, güýütü çaçıldı. Ayaldı mangdayından süýdü. Keçir, dedi. Bu sözde ekönün baktısı menen azabı, armanı menen göz jaşı, jek görüşü menen argasızdığı, jaratkandan bötkön jarty tagdyry bar ele. Erkek moýnun ıldıy salıp, karönkür sayındagy asma köprüge garay ketken jalgyz ayak jol menen tömön getdi. Anın artынан kız da bet aldı. Kız artka burulup, jigitти garaganda jok. Anın artka garar jolu jok ele. Kızdın puştu oromolu dali tentek jeldin agymı menen göge alamda kalkıp baratty. Bul günü miste gölün töge başladı. Angemenin ayağı. Çıgarmanın avtarı Sultan Raev. Çıgarmanı okugan, ündöştürgön Ernest Gıyaz.